hormatly halipaların ha şu yerde ýene bir zady bellek geçedimeli. Bizim paýtagtymyzda yerleşýän Türkmen Milli Konserwatoriýasyna şeýlede bir näçe sungat mekdepleri ustad halipalarymyzyň geçmiş taryhy dogrusyna bir näçe maglumatlar berip ýaş nesillere geçirilýär. Gepleşigimiziň şu ýerine ustad halipamy Türkmenistanyň halk artisti sazşynas Amanawy Saparowyň ustad halipamyz hakynda berjek görüňlerini ýetirelim, soňra söhbetimiz dowam eder. Berkara devletimiziň bagtyarlyk döwründe Hasakygy Gahraman arkadaşymyzyň ýyly döwlet gerer bolsa atly ajaýyp kitabynyň halk köpçüligine ýetmegi bilen Türkmen saz sunugatyny wagt etmekde. Öten geçen halifalara şeýle sarpa goýmakda. Olaryň ýerine ýetirjilik, dörejilik aýratynlyklaryny öwrenmekde täze mümkinçilikler döredi. Täze uly giň şaýollar açyldy. Ine şuňky Türkmen bagyrçylyk sunugatynyň ertary ýolunyň ustady bolan Mustaq Ahmedov hakda gurrun edilýän şu gepleşikde men ýanky sözleri uly büýsönç bilen, uly guwunç bilen aýdýan sebäbi biziň milli medeniýetimiziň ösmegine, şo sahanda halk aýdym sunugatymyzyň ýa-da Türkmen bagyrçylyk sunugatynyň kämilleşmegine uly ýyz goýan halifeler hakda gatyken tele radio gepleşikleri berilýär. Gaziet jurnallarda dürli makaleler, hoştap ýatlamalar berilýär. Bular biziň häzirki döwrümizde, milli medeniýetimizde, aýdymsaz mirasymyza juda uly hormat sarfa goýulýanynyň aýdym subutnamasy hökmüne garaýar. Ine Lewap oýunyň bagyrçylary hakda gurrun edilenine, onu ilkinji nowatda bir giden aýdymsaz ýazgylary galan, şekilli aýdymlarynyň ham bir kısasy galan Mustaq Ahmedowy hormat bilen ýatlanýar. Sebäbi Mustaq bagşyň geçen ýerine ýetirjilik ýoly, ondan soňraky Lewaply bagşylaryň ertary bagşylyk ýolunyň ýaşlary üçin uly ýol ýörelge, uly mektep bolup hyzmat etdi. Hut Mustaq bagşyň aýdymlaryny dinläp, Mustaq bagşyň beren pentlerini, nesihatlaryny dinläp, soňra Türkmenistanyň atganan bagşysy, Türkmenistanyň halk bagşysy diýip Lewap sewetlerinden ýetişen bagşylaryň bardygy muňa şaýatlyk edýär. Mustaq aganyň ilkinji aýdym ýazgylary Türkmen radiosynda 60-njy ýyllaryň ortalarynda peýda bolupdy. Şo döwürde men radioň aýdymsaz bölüminde redaktor bolup işleýärdim. Ine şonda ol özüniň ilkinji Demirdoğanly, Garasaç, halal bolsun ýaly aýdymlaryny ýazga beripdi. Özüm şol ýazgylar radioň şowa çar täsmemiz fazyndaky halk sawralary ansamblnyň düzümindäki halifelerden ibaret ýürüte çeperçilik geneşi boldy. Şol geneşiň agdalarynyň hemmesiniň bir agızdan makullama bilen Mustaq agan şo ýazgylary radio altın hazinesine kabul edildi. Bulam Mustaq bagşyň eýem şo 60-njy ýylyň ortalarynda we atly bagşylaryň hataryna goşulandygyny habar berýärdiler. Ine şo ýyllarda da oňa Türkmenistanyň atganan bagşysy bilen hormatly at dakylypdy. Mustaq ondan soň Türkmen radiosyna gelip kän gedek öz bilýän täze öwrenen has işläp bir inni bollum eden aýdymlarynyň bir näçesini dürli saganlar bilen ýazga beripdi. Tele ýaýymlarda da göni ýaýlymda çykyş edipdi. Ondan galan şekilli ýazgylar adam bolsa ýöne radioda saklanýan ses ýazgylaryny dinläp Mustaq bagşyň nähili öz käriniň eýesi bolanyny düýmek, sığmak kynlar. Ine şuňky saz öwrenjilerimiz ýaş bagşylarymyz häli şunny Mustaq Alipaň ýazgylaryny alyp, olarda seljermi işlerini geçirip, özleriniň ustadlyklaryny, özleriniň göz ýetimini giňeldýärler, kämilleşdirýärler. Bulam Mustaq bagşyň şu öz döwründe Lewap sewetleriniň iň öňdäki bagşylarynyň, iň halife bagşylarynyň
biri bolanyny bir görkezýän subutnama diýip aýtmak bolar. Fırsat bulup yar yar kalhınladır Edersiz anı yoda yakmın Güne kulağına kalhınladır Ey ayrıldım sabriye karardan Gittim indi yar yar ihtiyardım Ey ümitim var koşana hardan Göğsünün bendey gülsünlerdir Yakarken vasıfların gelgeleyi yodun ende Arzumu armadayım hep olan yüzüne tehindin bir yara gülsünlerdir Ey zinhar diro buldum gari görmegem zadi gari Ey hasavet menilge yaharım Allah'ım Gel yahare gidi Ah yahare gidi Ha Gel yahare o Ah gel o Mustafa ağaň özüniň gurrun bermegine görä, ol diňe bir lewat sebetleriniň başlaryna hem ýurdumyzyň beýleki başçylyk ugrularynyň ustadlaryny, halifalaryny kän diňläpdir, ýanlaryny diňläpdir, teleradio-ýylanlardaky ýazgylaryny diňläpdir. Bunam Mustafa Bagşynyň umumy ýerine ýetirjilik öwrüsiniň giňemegine, umuman ustadlygynyň has taplanmagyna bir esasy ýardam beren zatlar diýip düşünmek bolar. Häzirki döwürde de lewat sebetlerinde bir giden zehinli ýaş başlar bar, sadanlar bar. Ine şolaryň aýdýan, çalýan sazlaryny, aýdymlaryny diňläginde de belli bir derejede Mustafa Halifaň aýdym aýdyş usullary ýa-da şonuň döwrüne aýdylan halk aýdymlarynyň owazyny, öwrümlerini umuman lewat başçylyk ýolunyň öýe boluşy täherlerini şuň kıyaslaryň ýerine ýetirjiligine de duýmak bolýar. Elbetde muny Mustafa Bagşyň hem özüniň uly paýy bar diýip arkaýyn aýtsa bolar. Bizim milli medeniýetimiziň, sunnatumyzyň haqqyny mehriban arkadaşymyzyň ömrüniň uzak tutumly işleriniň rowaşlyklary wesilenmegini arzu edýän Goý mehriban prezidentimiziň alyp barýan beýgi işleri bundan ýa-da rowaşlyklara wesilensin. Hormatly halipalar,
Hemmemize ma'lum bolýar biziň şu usat halipalarymyzyň häzirki wagtda nesil dowam bolýanynyň aýdyň şaýady bolup dur. Usat halipalarymyzyň häzirki wagtda ýaş şägirtlerini ýerine ýetirmegine, aýdymlaryny estrada görnüşini ýerine ýetirýän, şeýlede bagçylyk sunuwatyny dowam etdirji bagşy Mehrem Jumaýew bilen söhbetleşigimiz dowam edýär. Halipamyzyň bir mahmal owazly, süýjü lawuzly aýdymlary halkyň söýgüsini gazandy. Meniň öz dogduk owam Halaja Trawnyň Pelberdi owasynda haçanda toý märekede bolamda o ýaşullardyr şu aýdym tadyň muştaklary şu Halipamyň mustagam etip aýdymlaryny haýyş edip şonu aýdyp berseňiz diýip köp ýüzlenýärler. Şol Halipamyň aýdymlaryny dutar senedinde de estrada görnüşinde ýani orkestr bilen bilelikde baýlaşdyryp ýerine ýetirmekde de köp işler alyp barýar. O galy berse de şu Mustafa Halipamyň bir lawuzlygy, süýjü aýdymlary, ýani onuň ogly Allah berdi Mustaqufdan öz ýanyna baryp şonuň aýdymlaryny hem de şonuň çalan sazlaryny öwrenip onu şägirtlere geçirmekde işler alyp barýar. Öz mektebimizde Türkmen Milli Konservatoriýasynda okugan döwrümde Türkmenistan halk artisti Halipamy Akmurat Şarifiň gyzykly gürümleri ýadyma düşýär. Ýagny şu Mustafa aganyň şu Aşgabatda gelip ulu halipalar bilen iş salşanlygy, bular bilen ýakyndan ara gatnaşyk edenligini, Halipamy Akmurat Şarif onuň gapdanda sadandarlyk edenligini hem Halipamy gürrüm berdi. Mehrem biz özümiziň bir dörejilik iş taparlarymyzda bolanymyzda diňe Lewap welaýatyna däl, eýsem Mar welaýatyna, Daşowuz welaýatyna bir usat Halipamyzyň öz deň duşy, usat beýleki welaýatdaky ýaşap geçen halipalar bilen hem bir ara gatnaşygynyň bardygyny, bagçylyk sunuwatyna bir bilmeýän zatlaryny sorag jogaplar üstünde bayramçylyklarda bile üýşüp oturýanynyň bir aýdyň şaýady bolduk diýip halk arasynda aýdylýan gurrunlar hem bar. Halipalar barada gyzykly gurrunlary, gyzykly wakalary şu wagt owa ýaşullary şu toý märekede bolanmazda gurrun berýärler. Türkmenistan at gadanan bagşysy Tuwakylç Gurban ýazyp bilen hem bilelikde o toý märekeler sowandygy şol ýagny şu halipa bilen iki halipanyň bileleşip toý märekeler sowandygyny hem ýaşullarymyz gurrun berýär. Şunu halipalarymyz öz döwründe şu toý märekelerde bolanlarynda şu öz döwründäki ustat halipalar bilen hem ýakyndan ara gatnaşykda bolupdurlar. Meşhur baş Tahy Jepbarow, Öden Ýanowatyw, Nurberdi Gulup daglar bilen şu bir wagtda gabat gelip bir toýda bolmaklara hem şolar hakynda gyzykly gürrünlerini biz şu wagt ýaşullarymyzdan eşitjäs. Şol halipalarymyzyň her bir welaýatda bolsa-da şolar bir-birinden düňe dälligi hakynda şu maglumatlaryň üstü bilen biz eşitip gelýär. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, tutjan tutumly işleri rowaj alsyn. Sag bolun. Hayran bolup bakma tavu
yar etme hey hey. Hormatly halipalar, biziň häzirki wagtda usat halipalarymyz hakynda birnäçe maglumatlary halk köpçüligine ýetirýän öz kärdeşimiz Türkmenistanyň atgazanan medeniýet işgäri Kadir Rahimow usat halipamyz Türkmenistanyň atgazanan bagşysy Mustok Aýmedow hakyndaky gurrundaşlygyny halk köpçüligine ýetireliň. Soňra söhbetimize dowam ederiz. Bir 1910-njy ýylda dünýä inen Mustok Aýmedowam hojamaz etrawynyň bir doluk owasyny dünýä inen Mustok Aýmedowam bu bagyşlaryň aýdym aýdyşlaryny dinläp olardan lezzet alyp syny bilen ol şol aýdymlary öwrenip biziň häzirki döwrümizde gelip yetme üçin uly iş bitiren bagyşlaryň biri. saklarım, bu çekilmiş hayatımda kullanırım.
Kararım yok sensiz uyuyayım el yakman olur. Bir o hasretim Mustok Ahmetov yaşlıktan ol yeniden atadan mahrum alıp ol öz başını, öz güdüranını özü görmeli olan ol ovan malını bakıp mıdama malını yüzünde ol aydımaydı yarekeni. Ol şu dövrde tügürüklerini toy bolsa yokman gidip ol bağışını dinlep şon aydiyan koşkularını yadına saklap sol hengde aydım mal yedinde geziyor ekeni. Yine mal yedinde gezpiyor ka ol aydım sonra vaka onu çopon bağışı diyen at koyarlar. Ne bir gezek hotçu bağışı, uluy halife bağışı birinin toyunu soğumağa eşekilce bariyaka bir yangırasından şeyle bir yakımlı ovaz geliyor. Ol dinşirgenip böyle ovaz bana hini de 96 deyip ol eşeceğini sol aydımın sesi geliyen tarafa toğup sonra yakınlaşı verenle on sesi hadım hotçu başı, hotçu halifan gönlünü yarap şununa burada çıksa gerek deyip sonra hotçu başı diye bu sesin iyisini bir aydımın kim aydiyanını da bildim inni bolor son doğuşatmak bile deyip ol öz önkücü yolunu devam ediyor. Yine bir gezek burdoluk ovatında Mustok Ahmetov'un ovatında toy oluyor sonra hotçu bakışını çağırıyorlar. Ol beğenip hediledip bir kırada oturup Mustok dinliyor. Ol aydım kızıştıkça müngzep öngü topulup ol yetil parıp bakışın alkanına var ya. Yine bakışı şeyle bir çını bilen eğer sarı yolunun ustadı ol önkü halifelerden öğrenen aydımlarına aydı buraya. Yine bir tane teminen koşkutunu inanmaz diyen aydım otuyor ka ol bakışlarda kayrin bola ya hüdün yadından çıkarıyor ol kaptanına oturun Mustok özünü duyman ölsem pişsem inanmaz deyip onu ağzı yatladık koyverinde ol hayran kalıp gözüne aylap bir sol çopon olmalı deyip ol aydımı devam ettirip ile dinleyicilere hezil verip ol toy toya. Ertir olur çay başında şu akşamki pişsem yansam inanmaz diyen oğlun derde yok mu diyenine ol anha yanında duran sol oğlun na diyenden asıl sen mi? Ay entek yönü yanmağa, bişmeye sana iyirak. Entek oğlandak. Hani du tarallı bir sol aydıp ber bilyense aydıp ber diyenine ol barca çını bilen öğrenen aydımını hutsu bağışın aydımlarını çını bilen bar durku bilen oğlun sesi bilen aydınlı çarşlı sesine mın kuvanıp hutsu bağışı berekella men seni eğer istesen şagirt edip alacak diyenine ol Mustok edilip tezeden kanatlanan yağlı olup şeyle beğenip ol men öngüm
tizen yaydanıp aydı bilmeyen gördüm. Meni şägirde alsaňyz men katı saat bolaryn hep oň bilen razy geleşkä. Ey toydu taşam sandı bizim düzünde, beyler kutlan şu günlerim toyunu. Ey düşman köp olupdur menin kastımda, beyler kutlan şu günlerim toyunu, toyunu ey toyunu, toyunu. Yıllar geçiyor. Olmadı ama hoççuvaşın yanına sağ salpıyor yönü aydım. Näme üçindir hoççuvaşın tek aydıma şuna iyir diyen el pikir bilen oňa kan üns vermeye. Emma ol mustok öz deň duşlary bilen ol deryan kırasında mal bakıp börka öz bir könücü dutarım edinip ol öz deň duşlaryny aydımam aydıp ber ya, destanlarınım parçalar aydıp ber ya. Ahirinde bir toyda şu Mustafa'nın deň duşları, yollaşları, halipa, bir şägirdin bir aydımcık aytsınna diyenlerini ol hoççuvaş aydı. Vay, aydı bilse ayttın. Men karşıda katı men saat olacak aytsa diyene ana vakti gello diye mustok dutar ele alıp ol şeyle aydımları edil hoççuvaşın aydiyan aydımlarını uzun harin aşağı bakma keminen unutma yine de bir topar aydımları aydıp verenle hoççuvaşı an bolup ol dutar yanına çalmasının yadından çıkarıp ol hayran kalıp şägirdini dinleýär. Ol 3-4 aydan soň hoççu başı bir hili müýünli alak olup adamlar men şägirdimi ünsün düşürüpdir. Menin tek dine saz öwrenýändir diýip gördüm. Bu asıl aydymam öwrenen ekeni. Sazım öwrenen ekeni. Men öz şägirdimiň yetişenligine inni gözüm yetti. Şoň üçin men maňa ak pata berýän yoluň ak bolsun oğlum, yollaşyňam hak bolsun. İl halka hizmet etip oňa ak pata berýär. Hemem iznanamaydy. Her bagşy öz aydymny edil öz çagasy ýaly gowerýändir. Men aydymlamy aydamda şunu pozman öz durku bilenjik, öz heňi bilenjik yerine ýetirip ýörmeňi men senden itleýän diýip aýdýa. Hemem seni naýny toýa çagyryp urarlar. Sen toýlara bararsyň. Men inni garap birnam. Ýöne men seni ýene bir aýtjak sadym. Aydyma saza baha kesmeginiň mustok. İl halk aydymyňam sazyňam bahasyny gaty gow bilýändirler. Baka şu aydyma saza baha kessigin ol sen kemiň olar diýip oňa düşündirýär. Ine şundan soň Mustok Aýmedow ýaş bagşy ol aydym sazyň çeşmesi bolan halipasından gowy aydym ýüküni ýetirip ol derýan iki gırasyna da toýlarda aydym urýar. Densiz bilen adın eylesen öýüdüňi, dert bolwan sözi geçer janymdan, janymdan. Ey rak bolma kadryňy bilene kardaşdym,
Periş tutsana kol kuvanır başından, başından. Kahramını kaldırmağına şeytani, kahramını kaldırmağına şeytan, o şeytani. Söze koyup unutamağını Rahman'ı, Rahman'ı. Kesse ayakның yaxşı bileni yamanı, her bir söze coşup daşmağanımın, kanımın. Çeper şögöz çömlöň gözden geçirilişi olan ne olsa olar birinci yeri münasip bolýarlar. A soň olsa festivali geçirilýär, şonu da olar festivalin laureaty bolýarlar. Bir gezek Gırkım döwründe ol çölü öz şägirdi Roza Muhammedi bilen gidýärler. Bular ýolly adaşýarlar. Adaşyp ol gaty bilet bolmasaň çöllü aňsadym diýär onu tapmak. Ene garanky düşüp bolýar. Olar bir kum alagynyň beýigine çykyp biziň sesimizi eşitip bizi gelip alıp giderler diýen pikir bilen ikisem gözüne gurlanýarlar, aýdymagy ýygyrýarlar gezekli gezegine. Emma bu çölün içinde bulan sesine gelen adam bolmuyor. Ondan sonra ulu ot yakarlar, o da bir yere gelir deyip. Yok gelmeyeler. Olur karankıda galiyalar giyece. Yönü töğürüğünü din şirgenenlerine töğürükte dine Türkmen alıvayının uzun yürüyen sesleri eşitiliyor. O sesse, onun yürüyüşünü bu goýunyň eýesi badyr, siz maňa ýakynlaşyjy bolaymaň diýen ähňi manyny berýän ýalyk uzun Türkmen alawaýynyň ýürýän sesi eşidilýär. Ana şonu Mustafa aýda öz şägirdine Roza bagşa. Öze şu tarapdan biziň barjak yerimiz şu tarapda bolmaly. Biz şu tarapy häzir giýje ýüretsegem bolmaly. Ne dertip ol din şergenip o türkalar yankı Türkmen itinin alıvayının sesi barka buları yakınla soğuruyor. Onu Roza bagşy o matyaş oğlun korkup halife alıvay Türkmen iti bir de yakınla gelýärler. Bir gelip bizde alaymasın, dişleymesin diyene yok. Yok şagird. Sen bilen ok. Türkmen alıvayı hiç saçan öz malyny, goýunyny çoponun urusasyz taşrak gaýdýan däller. Ol oň sesi häzir ýakynlaşyp gelýär, şoň bilen bile çoponum gelýändir diýeni biraz garaşýarlar. Ýanky alawaýyň sesi kas ýakynlaşyp haňranyp ýürüp başlaýar. Oň haňranşynda, oň ýürüşünde siz bir yerlerde näme işleýäňiz? Näme üçin bu giýjaň içinde ýekweňiz bu taýda oturýarsyňyz? Malahet edici bolaymaň diýen ähňde ýürýän ýalyk ol ýürýär. Ana ýanmynym, oho siz kim bolarsyňyz diýip ýanky ses eşdilýär garankydan. Wagt biz bagşylar, biz ýolny adaşdyk, ýolumuzy ýitirdik diýip Mustagaga ýygyranyna wagt bağışağa biz size öğlenden beri garaşıp oturýar deyip olary alıp gidýärler. Barıp ol garaşıp oturun adamlara, çoponlara, gırkımçılara çöny bilen aýdyp olon göwnüni götürýär. Ine bizim halifalarymyzyň aýdymlary yine şolar ýalyk kafetalarda saklanyp Mustafa Halipaň aýdymlary bar. Men muny her 3 ýyldan täze kafeta geçirýän. Wagtalym buny ýekejedim şu hezil edip diňilýän. Her bagşyň özüniň aýdys hörpi, özüniň ähňi, özüniň
her goşkuyun setrini, şoňa manasyny berişi Mustak Halipankada ayratin duyulupdur. Yine şu halipalanmadan, bağışlanmadan, sağlanmadan aydımları, sağları vaktal bizim tele yayılımımızda, radyo yayılımlarımızda yanlanıp dur. Bu aydımlan, sağlan, mıdama yanlanıp durmağına mümkünçülüklerden hormatlı prezidentimizin canı sağ olsun, tutumlu işleri rovac altın. Ey bir zaman seyletkini eren bağına, husnun gülemekler canı can verin. Ey terehler mezgene Kaşgar dağını, bilbilim gülüňe canı can verin. Hormatly halipalar, biziň hem inniki söhbetişimiz ada alan Ustad Halipanyň ogly Allaverdi Mustakyň şagirdi Batyr Ödäýew ötür. Batyr, siz hem şu bagçylyk sunat dogrusynda şeýle Ustad Halipamiz dogrusynda söhbetişimiz siz dowam etseňiz. Köp sag bolun. Ine Ustad Halipamiz Mustak Aýmedow barada şular ýaly ýatlama gurunçylygına, gepleşigine gatnaşmagyň özü hem meniň üçin ulakan bagt diýseň buýsandyrjy waka. Mustak Aýmedow Halipamiz barada men ýeke söz bilen aýtmak islanymda diňe buýsanýan diýip bellemek isleýän. Sebäbi men ýaşlygymdan 7 ýaşymdan bäri şu elime dutaral halipalaryň ýyzynda kän ýerlerde boldum, kän döwrelere gatnaşdym. Nire baranymda da Mustak Aýmedow Halipamiz barada diňe gowy buýsandyrjy öwül sözler eşitdim. Onuň bize goýup giden mirasyny dowam etdirmäge bir şeýle hem tergi berdi hem buýsanç berdi. Meniň özüm Mustak Aýmedow adyndaky Çağlar Sunat mektebini gutardym. Halipamiz Allaverdi Mustakyň elinde okap. Biz şol okan döwrümizde bagçylyk sunaty barada diňe bir dutar öwrenmek bilen çäklenmän eýsem biz nota ilmini hem öwrendik. Şonuň esasynda men şundan belläsim gelýär, bagçylyk bir diňe sunatam däl. Bu bir şol bir wagtyň özünde ilm hem diýesim gelýär. Maňa aýdan ünde we kakamyň päk ýoldan barýan ýoluň uly ýoly birleşdirsen, ýüregiň iň soň ýerinde halka söýgün ýerleşdirsen diýär. Ine men şol päk ýodamy ulakan ine serede otursak şu günde Lewap vilayatymyzyň diňe bir Lewap vilayatymyzyň däl ýurdumyň ähli ýerlerinde de bagçylar bilen oturýas, döwrelere gatnaşýas. Bir ulakan ýollary birleşgidendigine men şaýat bolýan özüm. Onuň meniň Mustak Aýmedow diýilende esasan men çağalyk döwrümde has süýji ýatlamalar hukmunda galdy. Şonu men bir kelam şygyr bilen beýan edesim gelýär. Maňa ören eziz dutaryň sesi kalbymda owazyny besleýänim şol. Eziz onuň goşa tary perdesi iň hasratly günüm isleýänim şol. Ol meniň ýüregimiň iň bir mukaddes duýgusyny tarlaryna salypdyr. Şol tary siňipdir çaga gülkülem. Şatlygym şol tary dogan bolupdyr diýärin. Hormatly prezidentimiziň il ýurt bähwetli mum adamzat bähwetli alyp barýan işler rowaç alsyn. Türkmen sunaty arşa galsyn.
sayan yılman zosunda kırp yedim bilen o dağdan asımda Pirler medet verer ho kılıçlasımdan Balkan devretinde yok Sende yigit bolmadı Rumuz mıhanna Sensin benim sever oğlum Seyle eterlidir Çanlı değil yurdi Çanlı değil yurdi Şimdi sen bolarsın gele Çanlı değil yurdi Hep bugün buldum gör benim şagird oğlum Sensin benim sever oğlum zan Yahar zan ey Han zan ey aleyk Ahım seyredelim ey bu bağa Seyredelim ey bu bağı Bir yarı gülüne düştüm Bu tığınmışım Allah'ım Al tığınmışım cephar geley Sol yarı gülüme düştüm Ayağımda girdim şu bağa Ucumlar gözüm düştü Yar bağına yetişken gele Saklar gözüme düştü Av el çayırları dar idi Gördüm yarım kendini Emmek nesip edir mi gele Yar levlüğüme kandına mı Hayatım seni göreyim Yakan tıllat bildini Deki işte yan bütün gelen
Zıplar gülme diş dağ. Vaktin yetirdir yayri. Adirkey malı yetilim. Bizim belir meydanı geleydir. Oynuduma usullu. Ahmet giyilip geliptin, verdin iyisin bitirdin. Vaat ettin güllarım gelir, ıgrarım gülme işte. Eynedin gülüller, evin çemkülünü vuran. Av 14 asıl ötürdür geleyim, mesem olsun heyran. Av yansın, kıysın, örtünsün, rakipler bulsun veyran. Asıl aydın dir kurbanı, armanı gülme düştüm. Hey aşık aydın bil kurban, aşık aydın pir kurbanı, harmanı gülme düştüm. Mustafa Umur'un yazıları Qarran dövründe soňrakda ýazyp alypdyrdy, şu pesaji aýdymlar ýazgıda galypdyr. Ýöne ol ýaş dövründe özüm diýen wagtynda Mustafa Halipa dutary orta çekimden hat ýokary çekimde çekip şol Türkmenistanyň bar ýerinde şaka bolup saatlar aýdymlar bardy. Atababa gelýän Teşnit, Sovruldy, Sarya, Mukamlar başy, Şirwan, o ýanky ýaly aýdymlar bardy, çekki diýip. Ene şol aýdymy on Sahaga da aýdypdyr, Maktumulaga da aýdypdyr, Gyrman Maksam aýdypdyr. Ene şol aýdymlary Mustafa aga da öz döwründe ýokary derejede aýtdy. Maktumulagyň tas bütün kitabyny Mustafa aga, Mustafa Halipamy şol Ersar ýolunyň heňlerine, sarlaryna salyp sanan eken soň o janymdan duz hem bolmasa, şuňal gaty ägir tul aýdymlary. Soňam ýanky soň çekimli aýdymlar bar, ol Ürgenjiragdy. Ol hem 13-nji perdede ýa bolmasa ýene gelindi ýanky Şirwanlar bar. Şirwanlar başy bar. Odan ýanky gözüm düşdi diýip bar. Ýanky ul sadar, ul aýdymlar bara. Şonu ol 13-nji perdede durup özüm dutary orta çekimden ýokary çekimde çekip. Dutaryň ene şu taýynda ol 13-nji perdede durup gapak seýrilen ýerlerini Mustafa gyýrypdyr. Özüm şu ýakymly owazy bilen. Ýeriň içinde o hili petrak ýazgylaryny duş gelip görsek ulu halipalaryna ul hormat goýan gahrman hem ýakym arkadamyň jan sag bolsun, ýaşy uzak bolsun, belent baş aman bolsun.
hormatly halipalar, bizim şu günkü hormatly prezidentimizin iyili döwlet gelir bolsatly kitaby esasyna taýarlanýan o saat halipalarymyzyň durmuşyndan söz açýan iyili döwlet gelir bolsatly gepleşigimizde gelip beren gurulmaryňyz üçin, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin biz size köp sag bolsun aýdýar elmidama yurdumuzdaky ähli belen geçilýän bayramçylyklarda ýokary derejede şerwan perdede belende galyp aýdymlary ýerine ýetirmegini tüýsüremiň arzu edýär. Elmidama ümidiňiz öňe bolsun, görenişdiňiz toýdan bolsun. Mehriban tanışlar, bizim şu günkü usat halipalarımızın durmuşundan söz açan iyili döwlet gelir bolsatly gepleşigimizde size ýetirjek söhbetlerimiz, şeýle de aýdymlarymyz şulardan ibaret. Edizi onlar bizim şu günkü gepleşigimiz eger de sizin göňüňizde ýaran bolsa, onda bizim döreje tutarmyzyň işiniň ýerine düşdügi bolardy. Edizi onlar biz size ýene bir ýola janyňyň sag bolmagyny, ýurdumyzyň parahat bolmagyny, sunadymyzyň haqqy onary, hormatly prezidentimiz elimde meşgul şol bolmagyny dilek edip gepleşigimiziň täze sany geçirip gutarýar. Hoş, sag bolun.